Fykhy Hanefide bir gürrüň bar, Men tekarrarat riddetuhu tukbalu tawbetuhu diýip. Men tekarrarat riddetuhu we tawbetuhu tukbalu tawbe. Hatda bir adam hatda bir adam musulman adam kafir bolsa, Bir musulman adam näme bolýar? Kafir bolýar. O hem ýene-de musulman bolýar. Şuň musulmançylygyny kabul etmelimi, etmeli dälmi? Etmeli. Ýene kafir bolup, ýene musulman bolsa näme? Ýene kabul etmeli diýýär. Abu Hanifäň hökmi şu. Men tekerreret riddetuhu we tawbetuhu tukbalut tawbe. Abu Hanifäň hökmi şu. Bir adam, bir musulman kafir bolsa, hä, ýene-de musulman bolsa, ýene kafir bolup, ýene musulman bolsa, ýene kabul, gel ýoluň açyk diýmeli diýip aýtýar. Ýene musulman bolup, ýene kafir bolsa, üçülenji gaýtar, ýene gapy açyk, tobaňda gaýym dur diýmeli diýip. O, onda oýun kibi ýok. Sen gaýym dur, ýöne adam ýalňyşsa, o juda mesele. Bir kafirlik musulmany, aý mysal edip aýdýan ki, ahyr çeti-da. Ýogsa bir adam, bir adamyň zehininde bolsun-ha, bir adam 60 ýaşa çenli musulman bolsa, altmyş birlenji ýaşda kafir bolsa, 60 ýyl ybadaty hemmesi gürpbe göçýär, hiç ýer bolýar-ha. O zatlar öz ýerlerinde. Tamam ybadatlar batyl bolýar. Le in eşrekte le ýahbatanna amaluke we letekunenne minel hasirin. Men ýöne mesaili kullisini aýdýan. Toba ýol bada. Men muny aýdýan bir jowan oglan allanmasyn. Aý men günäm kän, aý men günä etdim, her näme bolsun. Seň günäň olakanmy, Allaň rahmaty olakan, Allaň rahmaty olakanda. Mert bol, mäkäm gir Allaň nurunyň etegine. Kim ýaly? Hazreti Ma'dib, Amr ibn Ma'di Kerep ýaly. Gaýta musulman bolupdyr. Eý, jawan dost, indi gel muň toba edenine mertligini görsene. Ohm ikimiz mundan ders alaýly. Näme diýdik? Bu adam kafir boldy, indi gaýta musulman boldy-da. Indi muň tobasyny görsen-aý. Muň jeňde gözüni elden berşini gözle. Jeň meýdanlarda, o-da Kadysiýe jeňinde, näçe müň sahabalaň içinde hemme sahabalaň gözüniň öňünde görünişini gözle. Fi wakatil Kadysiýe, arsalehu emirul mu'minin Omerul Faruk razyýallahu anh. Jeňgi Kadysiýede Fars bilen Islam jeňi diýýär. Ýezdijirt bilen Hezreti Omaryň goşuny. Islamyň goşuny we Ýezdejirdiň goşuny. Sasany patyşalygyň ahyrky döwresi. Hezreti Omar Medinede ýaňky Amr ibn Madi Kerep bar, ýaňy bir musulman kafir boldy, gaýta musulman boldy. Jeň meýdan ýakynlanda, eý jemagat, bir ulakan gürrüň-ha. Ýaňky adamy Medineden iberipdir şo jeň meýdana. Jeň meýdanyň musulmanlaryň farmandasy kimmişdik şonda? Sa'd ibn Abi Wakkas-sa, şoňa hezreti Omar nama ýazypdyr. Eý Sa'd ibn Abi Wakkas, saňa 2000 adam kömek iberendirin diýipdir. Näçe adam? 2000 adam, 2000 nefer. E, 2000 adam gelýär. Gel, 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 Sa'd ibn Abi Wakkasa ikije nefer gelipdir. Biri Amr ibn Ma'di Kerep ýaňky, biri-de Tulaýha diýen adam. Ýagny şulaň her gaýsy 1000 nefere degýär jeňde diýdigi-de. Bendäň tobasynyň kabullygyndan çürim teberrüken-de bolsa gaýta aýdaýyn. Eý, Sa'd, 2000 adam iberendirin seň jeň kömek etmäge diýipdir. Hoşal bolupdyr, begenipdir, 2000 adam kömek gelýär. Gelipdir, ikije neferi gelipdir. Teberrük okyp bereýin Hezreti Omaryň namasyny. Inni amdattuke bi elfeý rajulin. 2000 adam saňa adam iberendirin diýipdir. Goşun iberendirin diýipdir. Görsele, Amr ibn Madi Kerep Tuleýha birje iki, iki nefermiş. Ýagny her gaýsy 1000 nefere degýär diýdigi-de. Ýene bir zat ýazypdyr, ony işdä okymaly bolýan. Namaň yzyndan ýene bir zat ýazypdyr. Ony inşallah teberrik namany işdä okýarys. Ýekulul Eslemi şehidtul Kadisiýe. Feraýna ýewmen iştedde fihil kital beýnena we beýnel fers. Furs. Rajulen ýefalu bil adiw ýewme izin el efail. Kultu men hâzâ jezâhullahu haýran. Kyle hâzâ Amru ibn Madi Kereb. Jeňgi Kadysiýede 7000, 8000 sahaba şehit bolýar. Şu näçe müň kafir musulmanlaryň arasynda bir adam beter saýlanýardy diýipdir. Ýogsa näçe müň ulukan jeňiň içinde bir adam saýlanmelä-dä, emma bir adam saýlanardy diýipdir. Eý, kim şul adam diýip adam bilen gürrüň edende, Hezreti Omaryň iberen adamsy, Ol ýaňy kafir bolup gaýta musulman bolmadymy, şo batyr adam diýip aýdardylar diýipdir. Adam toba edende çyny bilen bolmaly diýýärler daşy. Merde meýdan bolşuny gözle. Eý, kim şul adam diýenlerinde, Ha, ol bir kafir bolup musulman bolmadymy gaýta, Amr ibn Ma'di Kerep-da diýýärler diýipdir-de. Eý jemagatlar! Jeň meýdan başlamaka näme edipdir? Amr ibn Ma'di Kerep. Kafir bolup musulman bolan adam-ha. Eý jowan oglan! Eý türkmen ýaş oglan! Taryhda näme diýýär? An ibni Abi Hazim. Kana Amr ýemurru aleýna ýewmel Kadisiýe, ýemşi beýnes-saffeýn. Indi jeň meýdan başlamaly bolupdy-da, kafir bir gapdal, musulman bir gapdal. Amr ibn Ma'di Kerepba ýaň kafir bolup musulman bolan. Ýekeje özi aradan pyýada ýörip, tamam musulmanlaryň arasynda gadam urdy diýýär. Eý musulmanlar, kunu usden, her gaýsyňyz bir şir ýaly boluň diýipdir. Şony men şy fars milleti, şy Ýezdijerdiň goşunyny tanaýan diýipdir. Pakat elindäki neýzä ökdedirle. Neýzeleri elinden gaçsa, rahat tutup öldürämalylar diýipdir. Mert boluň, batyr boluň diýipdir. Ba'de en ýulkiýe neýzekehu, bir neýze atmany ökdedirle diýipdir. Neýzesi elinden gaçandan soňram gylyç urmany başarýan däldirle. Batyr boluň diýipdir. Kafir bolup musulman bolan adamy gözle, tobada gaýym durmaly diýdigi. Mert bolup taryhda ýalpyllaýşyny gözle. Aýagyny gaýta musulman bolandan soňram aýagyny gaýym basmak diýerler ha indi şi. Bir adam bir ýalňyşyp bir günäler edýär-de, gaýta şony ýuwjak bolup jubran edende mert bolmalydygy-da. Ondan başga taryhda ýalpyllaýan edýän işi näme diýsen-aý, o bula her kim batyr bolsa orta girýändir diý. Ondan beter eden işi men teberrukan okyp berin. Kânet haýlul muslimin tenfiru minel fiýele ýewmel kadisiýe we haýlul furs la tenfur. Ýezdijirdiň goşunynyň içinde fil barmyşdyk. Goşunynyň içinde fil bar. Ohm bi Bulaň Ýezdijirdiň atlary, Rüstemiň atlary filden gaçmaýanmyşdykle. Näme diýip? Ozal filiň içinde gezip ýören atlary-da. Emme musulmanlaň atlary bi kafirlaň at fillerini görende ürküp yzyna gaçýanmyşdykler. Bi ulukan indi äpet boljakda. Gaýta aýdaýyn, musulmanlaň münüp duran atlary bar, kafirlaň fillerini görende ürküp yza gaýtýan bolmaly. Fil, pil ulukan zat-da. Araplaň pil görmänsoň, Ýezdijirdiň goşunynyň içinde pil, fil bolarsoň, yza gaýtjak bolýan bolmaly. Ine ulukan bir gaýgy bolupdyr musulmanlara, jeň meýdanyna başlajak bolup otyr. Heý, atla, kiňşäp-kiňşäp yza urajak bolýan bolmaly. Hazreti Amr ibn Madi Kerep näme edipdir? Birki nefere aýdypdyr, Meň atymyň öwünden atymyň gözüni tutdan gidiň diýipdir. Atymyň öwüni görmesin filler diýipdir. Atymyň gözüniň öwüni tutdan üç-dört nefer bolup gidiň, men öwräk gideýin, atylsaňyz atylyň diýipdir. Şu öwräk baryp, öwräk baryp birden dofulyp, Kafyrlaň goşunynyň filleriniň biriniň bile-billigi bilen gylyjy bilen urup, hurtumyny ýere gaçyrypdyr. Burnuny ýere gaçyrypdyr filiň. Ohm o fil ürküp yzyna gaçyp ses edipdir we tamam kafyryň goşundaky filleň hemmesi ürküp yzyna gidipdir. Ohm jeň meýdany başlapdyr-da. Hazreti Amr ibn Madi Kerebiň eden mertliginden-de. Oňa bir ulukan sorag gelýär, Bu adama näjüre beýle meýdan berlipdir, ortalarda bi meýdanlary edýär? O meýdanyň jogabyny hezreti Omaryň namasyndan täbil al. Ýaňy aýtmadymmy, namaň galanyny işdä okaýaýyn diýip. Indi nama açyklap berýär. Hezreti Omar ýaňy namada näme ýazdy? 2000 adam iberendirin saňa diýdi. 2000 adamdymy şo? Ýok, ikije nefer. Oham näme diýipdir? Eý, Sa'd diýipdir. Inne fi jundik Amr ibn Ma'di Karab we Tuleýha. Fe ahzirhuma we şawirhuma fil harb. We la tu'tima min el-emri şeý'en fe inne kulle sani a'lamu bi san'atih. Keza fi futuhil buldan we gaýrih. 2000 adam iberendirin diýipdir. Indi bu iki nefer-da. Şo ikisini ýanyňa çagyrarsyň diýipdir. Farmandeýe Yslama-ha. Şu iki neferi ýanyňa çagyrarsyň diýipdir. Näjere jeň meýdana gireýlip şolara geňeşersiň diýipdir. Şo ikisi jeň meýdana batyr adamdyr diýipdir. We namaň ahyrynda ýazypdyr. Eý, Sa'd ibn Abi Wakkas, fakat jeň meýdanynda geňeşersiň diýipdir. Başga hiç zatda geňeşmersiň diýipdir. Jeň meýdany tamam bolandan soňram atly serbazlaryň içine salarsyň, ne mal bölmede, ne halal-haram soramada, hiç zatda geňeşmersiň diýipdir. Şo ikisi fakat jeňe ökdedir diýipdir. Ve la tuwellihima şeýen minel emr, başga hiç zat buýurma olara diýipdir. Ýaňky iki neferi geňeş Her zady öz adamsyna geňeşmeli diýdigi-da. Jeň meýdanynda-da jeň adamsyna geňeş. Şi ikisi jeňe ökdedir diýipdir. Manalar bar-ha. Ýagny Hezreti Omar namasynda hem olaň batyrlygyny aýdypdyr we hem taryhda ynsanlara hakyl aýdypdyr. Her zady öz adamsyna geňeşmeli. Her zady öz adamsyna meşweret etmeli. Pakat jeň meýdanynda şo ikisine geňeşersiň diýipdir. Ýaňky batyr, o hem olara de geňeşipdir, o ikisem bize ýol ber diýipdir-de, ýol berende-de eden batyrçyklary şo-da, batyrlyklary. Kafyrlaryň fil, filleriniň hurtumyny kesip, olar-da ürküp yzyna gaçyp, hemme pille yzyna gaçyp, atly rahatjak musulmanlaryň atlary öwe gaşyn gidipdir. Ine Hezreti Omaryň nama ýazan zady we aýdypdyr ki pakat jeň meýdanynda geňeşiň diýip. Ine ynsan toba edenden soňram ýol känliginiň gürrüňi. Batyr bolup eden işlerini ýuwup başarýanliginiň gürrüňi. Adam aýagyny gaýym basypda islama hyzmat edip başarýanligi. Bir ýykylyp gaýta turup bilse, jany ba, Eý hajy däde, eý jowan oglan! Bir turdy gaýta jany ba, hatda ýatan ýerinde-de bolsa, diniň pikirinde we gamynda bolsun. Men şu dünýeden geçmäkäm, şu musulmançylykdan çürim näme etip başarýan? Gara ýere girmäkäm we Allaga jogapgü bolmakam, häzir wagt we häzir mazaý baka, fursat baka, men näme etip başarýan dinim üçin, musulmançylyk üçin? Näme elimden gelýär? Dilimden, pulumdan, golumdan, okuwymdan, zereňligimden şu musulmançylygy öe alyp gitmäge näme başarýan? Jaý känmişdika. Musulman adam kafir bolup gaýta musulman bolanda bir işleri bitirdi. We inşaallah Allaň ýanynda makbuldyr. Allah jenneti firdevs ata etsin Hazreti Amr ibn Madi Kerebe. Tamam taryhda musulmanlaryň arasynda mehbub bolupdyr ýene-de. We şo jeňlerde Nahawend feth bolanda ýa jeňgi Kadisiýaň ahyrynda bir gözüni elden berip ýa suwsuzlykdan bir rowaýata görä ýogsa-da şo jeň meýdanynda kän endamyna ýara düşüp şel bolup şehit bolan sahaba bolupdyr. Hazreti Amr ibn Madi Karab razyýallahu anh. Ýaňky sahaba. Şo jeňlerde-de birniçe rowaýatlarda-da Tehranyň döwreginde Rudeýnde şo taýlarda jaýlanypdyr. Hazreti Amr ibn Madi Karab. Bir kafir bolup gaýta musulman bolan adam indi şu. Mert bolup zähmet çeken adam şu. Eý jowan oglan, eý türkmen, saňa maňa ders bolman kime ders bolmaly şu gürrüň? Ýa taryh bolmaly geçmeli gürrüňmi şu? Elbetde ders bolmaly bula ozal Resulullaň çeşmesinden dadan adam ha. Bula mert bolan adamlar ha. Ýöne gysgaja bir iki üç dagyga ýaňky dersi aýdaýyn eý jemaat. Hezreti Omar näme diýdi? Şuny fakat jeň meýdanynda geňeş diýdi. Elbetde men bu gürrüň başga bir fursatda Allah köklese açyklap hyzmatyňyza ýetireýin. Ýöne bir iki-üç dagyga aýdaýyn, her zady öz adamsyna geňeşmelidir. Bir edaraň içinde, hamana sadaja bir debestanyň içinde Bir işleri bar, daşarda bir dükdere, daşarda bir pezeşke geňeşseň gelişermi? O müdire geňeşmeli, muallime geňeşmeli, debire geňeşmeli ki, her zady öz ähline geňeşmeli-la. Bir adam maryz bolsa pezeşke, dükdere geňeşilýär. Her zadyň öz ähline geňeşmeli-la. Emma müteessifane kän gelinler, aýal dogançyklarymyz, gyz oglanlar, gelinler zindigilerinde naähle geňeşdiler. Hamana boýdaşyna geňeşdi. Hamana hem danyşgaýysy ýa hem otagysyna geňeşýär. Eý doganjygym, görnüp duran hakyl näme diýip oňa geňeşmeli zendigini? Meger şo barada bişen adammy ol? Ol özüne meňzeş adam tejrübesi ýok. Birje tejrübesi bar hamana zendigisinde ol adam ýa şikest iýipdir ýa iýmändir. Bärki pahyrjyk aýtýar, Ýo, men boýdaşym maňa hakyl aýtjak, maňa hyýanat etjek adam däl diýýär. Dogrudyr, hakyl aýtjakdyr, saňa hyýanat etjek däldir. Emme oň hakyly çatan agahym şu zendigiň marasynda. Sen zendigiňi bir tejrübe gören, köfi geçiren, bir iliň derdini çeken, kellesi giňräkden aýlanýan, jamiaň gamyny iýýän, Bir din diýanatdan emin seň syryň saklajak, seň on bäş ýyl, 20 ýyl aýandäňe gözi çatýan adama geňeşmeli bolar ahym. Aýa görünip duran hakyl dälmiş eý jemaatlar. Eý ylym zamanynda ýaşaýan, eý danyşgah zamanynda ýaşaýan, eý tahsilat zamanynda ýaşaýan, eý türkmen doganlar, görünip duran zat dälmiş. Näme diýip adam öz zendigisine hem otagysyna geňeşmeli. Delili näme? Bir adamyky şo barada düýp ham, hiç zat çygy-çyg zatdan habary ýok. Aý men-ä seň ýeriňe bolsam weleş ederdim diýýär, o-da şoň menen zendigisini weleş etýär. Bir aý soňram elini ýüzüne tutup aglaýar, Hany o hemdanyşgaýysy gelsin-dä muň gözüniň ýaşyny sübürsin-dä, gözüniň ýaşyny sübürsin. Weleş öz zendigisine ýetişemak diýýär. Zindigide öz adamsyna geňeşmelidir. Din, Hudaý, pygamber habary bar adam bolsun, tejrübesi kän bolsun we seň aýandäňi görýän adam bolsun. Eý jemaat, bir kowum barmyşdykda bir zaman, men uzaga çekdirmerin inşallah. Bir kowum barmyşdykda, heý bir abraýly, mydam işleri mähebbetli, agzybirli, işleri oň bolýan. Oň başga bir taýfaň adamsy bulardan sorapdyr, Siz näme diýipdir şi mähelläňiz höwri mueddep diýipdir. Onda ol adam aýdypdyr, Fina rajulun hazim, bize şu obamyzda müň erk adam da bar diýipdir. Ýöne içimizde birje nefer bar höwri hakylly diýipdir, daşdan görýär diýipdir. Biziň-de obamyzyň bir bernamasy bar, her kim etjek işi bolsa şoňa geňeşýär diýipdir. Oňam hemmämiz hakylly hesap bizä diýipdir. Fina rajulun hazim, birje nefer biziň içimizde he bir hakyly kän diýipdir. He bir daşdan görýär diýipdir. Hemmämiziň-de bärini, ýogsa müň nefer biz diýipdir. Emme birimiz he bir hakylly diýipdir. He bir daşdan görýär diýipdir. Her gaýsymyzyň işimiz bolsa-da, şoňa geňeşýäs diýipdir. Hemmämiz hakylly hesapda diýipdir. Ýo özüm bilýän, ýo özüm men nä, ýo özüm bilýänlikde. Seň bar bilýänmişdigiň. Ýene bir hakylla geňeşseň iki hakyl üýşýär. Akyl akyldan sowaş diýmeýärmi türkmen? Iki hakyl bolýar. Jem bolýar, kän zat bolýar ahyr. Be her hal men muň üstünde durmaýyn. Hulasa naähli geňeşmeli. Eý jemagat, şo jeňde bar, jeňgi Gadysyýede. Nahawentde feth bolanda Husru Perwiziň Altyn-kümüşlerini hezreti Omara eltilýär, iki halal, iki çuwal edip. Iki halal, iki çuwal. Ýalpyldap duran şodur şu altynmyşdyk. Hezreti Omar görýär, Medinä barýar-da, iki çuwal şodur şu tala, altyn. Bula näme diýýär? Ony elten adam aýdýar, şeýle-şeýle boldy. Ony inşallah Allah köklese başga bir fursatda aýdaryn, ýöne şu taýjygyny aýtjak. Bula näme diýýär? Ony Husru Perwiziň altyn talasy diýýär. Näme diýse gowy. Ud'u li Aliýenil Murtaza we ibne Mes'ud we Abdurrahman ibn Awf. Bu barada geňeşmeli adamlara geňeşmeli diýýär. Ylym şäheriniň gapysy bolan Aly Murtaza geldiň basymjak diýýär. Pygambaryň köwşüni göterip gezen Abdulla ibn Mes'uda geldiň diýýär. Birde kän mal elinde geçen Abdurrahman ibn Awfa geliň diýýär. Her zady öz adamsyna geňeşmeli diýýärler-de. Özleriniň mert bolşuny görüň geňeşmede. Özüm bilerin ony diýmeýänmişdikler. Dykgat ediň. Hä, bulary garyplara paýlarys diýmeli, belli zat-da. We soňram şeýdilýär dem-ha. Satdan garyplara paýlaň diýilýär. Emme turandan gören boýy näme diýýär? Bula näme diýýär hezreti Omar? Şo emäni iki çuwal altyn gelende, ýalpyldap duranmyşdyk. Onda bula Husru Perwiziň altynlary diýýärler. Ud'u li Aliýenil Murtaza we ibn Mes'ud we Abdurrahman ibn Awf. Gör aýtýan adamlaryny, bir-ä hezreti Alyýa geliň diýýär. Näme diýip? Ylym şäheriniň gapysy, oňa ylmy kän. Biri-de Abdurrahman ibn Awfa geliň diýýär. O döwür gaty pully sahabamyş. Elinde kän mal oýnan adam. O-da gelip gowy nazar berer, mallary görüp özüni ýitirmez diýdigi. Hezreti Alyň-da ylmy kän. Biri-de Abdullah ibn Masud. Pygamberiň iki köwşüni, pygamberiň asasyny göteren sahaba. Ol dünýäk aldanmajak we ylmy kän sahaba. Şol üçüsine gelliň maslahatlaşjak diýýär. Gör, her zady öz adamsyna geňeşmelilikde bulaň mertdigini. Eý jemagat, fakat öwrüläp şu gürrüňleri aýdybermeli. Nagat bulaň gürrüňleri derman, nagat bulaň gürrüňleri hakyl, nagat ynsan saz bulaň gürrüňleri. Nagat adam bejerýä, nagat adama hakyl berýä, nagat adama özüňe nämyka diýmeden çykarýa. Il-günüň derdi ki bir gelin oty fakat özüne nämyka diýýär. Erkek dözüp fakat o-da özüne nämyka diýýär. Näjele zindigi öwe gitmeli, är heleý biriniň beraberine özüne nämyka diýmeli. Bir geňeşmeli adama geňeşämaly. Zindigini hal etmäň bernamasynda bolmaly-da. Hulasa, Hezreti Omar-da, razyýallahu anh, ýaňkylary görende derrew geňeşmeli adamsyna geňeşýär. Ylym şäheriniň gapysy, Hezreti Alyýa geňeşýär. Mal kän gören adam Abdurrahman ibn Awfa geňeşýär. Pygambaryň köwşüni göteren adam Hezreti Abdullah ibn Mes'uda geňeşýär. Ine, ýaňky ulakan biziň gürrüňimiz näme gürrüňdi? Hazreti Amr ibn Ma'di Kerep, musulman, Resulullahyň elinden musulman. Pygamber dünýeden geçende kafir bolýar. Hazreti Abu Bekriň eline esir bolup düşüp ýene musulman bolýar, emma digi ahyr şehit bolup dünýeden geçýär. Edep bilen, yhtyram bilen uly märeke bolup oturypsyňyz, Allah Taala dünýä we ahyratyňyzy abat etsin.